Amal bolmajagyny aň etmedik bal. Ömrüň manatydyr aşk dolu ahwal. Arzuda ötürek bolmagym ahmal. Belki kalpda, belki aňyndadyr. Aljiratda durmuş aylap başyny, kimler gollar, kimler qallar daşyny. Bolup mydam alçygypyan aşygyň kä sagynda, kä solundadyr. Şatlygyny kim paýlaşmaz aýtsana. Gussaň menki aýtmasaňam aýtsaňam. Sen meni has başgaçadyr öýtseňem, madam hak dostlaryň sanyndadyr. Yol uzakdyr, çiğ suý demen adamzat. Hasrat hoň bassa kalbyňa dyňdap, iň zerur pursatda ýetişde bir zat. Bil, dileglen bilen ýanyndadyr.